Senki doğru näme diýseňem, yeah. Taňa gelişe näme giýseňem, yeah. Sen uğrunda ölöýün ölsemem, yeah. Bir jegedek söýän diýsenem, irdenem. Pikirimde sen irdelli giýsemem, irsenem. Günörtan öýlen akşam giýjesem, girsene. Düşüme bolup jadyly hürmelek, iň bolman düşümde ganatyňdan aşsyn bir ýelek. Yeah, algadım sana kenti. Sana yetesim gelýär duýgulum tämi. Sana aşyk boldum bolmakam kämil, kävil bolşuňy düşünemok häli. Yeah, men ugrunda däli. Yeah, sen derdime däri. Yeah, gitme gel bäri. Sayladım seni söýmek käri. Tesegalim bide garaşya Paris. Paris? Sen arzuň dämi, dämi. Ýaly sana ýüzüp barýan tolkulongdan okamak, onları söýýän. Sen adyňda men ýadım. Sen güýjüm, sen kuwatym. Gynancym, sen hem şadım. Sen hemme dadım, hemme dadım, hemme dadım. Sen hemme dadım, sen hemme dadım, hemme dadım, hemme dadım. Sen hemme dadım. Sana dongdum baqi, yeah. Sana duýgym baqi. Sen söýgüm halgymdaqi. Bol hergiz maňa ýaqin. Başga hiç kim ýok ýarym bolmagy haqy. Däliritin haqy. Gittin duýgulamy çapy, yeah. Durşuna ýaqyp söýgümiň tapagyny tapy. Hiç goýber men seni tapy, yeah. Adyma adyňy daqyp.